فأتبع سببا Tahqiq biz şoňa yer ýüzünde quwwat we gudret berdik. O şoňa her form asbablaryny ata etdik. Pes sebebe tabi boldy. Yani şol maksada ýetirýän asbablaryny amada edip safara taýýarlyk gördi. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. ومغرب tarafına seyretmege yüzlerini. Ta wagty ki günüň batýan tarafına baranna güni bir laýa batyp gitýän ýaly gördi. Oşolada bir jemaatni tapdy. Biz aýtdyk: "Ey Zulqarnayn, sen şolara ya azap berersiň, ya da şolaryň hakyna ýaxşy iş görersiň." قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. Zulqarnayn aýtdy: "Her kim özüne zulmedip imany kabul etmese, şoňa azap berermiz, ondan soň şonu öz Perwerdigarynyň huzuruna eltiler. Pes Allah tebarek we taala şoňa nihayatda güýçli azap berer." وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. O her kim iman getirip salih amellerini enjam berse, pes şoň üçin ýaxşy jaza bardyr, yani cennet bardyr. O şoň üçin öz işimizden ýeňillik aýlandyrarys. ثم أتبع سببا. Ondan soň magribden ruju edip maşryk tarafyna ýetirýän asbablarga tabi boldy. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. Ta wagty ki günüň dogýan tarafyna ýetişdi, güni bir gowmyň üstüne dogýan gördi ki ol gowm üçin gün bilen öz aralarynda perde aýlandyrmadyk. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. Zulqarnayn'ın işi we qissasy şu aýdylşy ýalylar. Ve tahqiq biz Zulqarnayn'ın ýanyna bar zatlaryny kamilen bilýändir. ثم أتبع سببا. Ondan soň Zulqarnayn ýene maksada ýetmeň asbablaryna tabi boldy we sefere amada bolup ugrady. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. Ta wagty ki iki uly dağyň arasyna ýetişdi. Şol iki dağyň öwünde bir gowmy tapdy ki hiç zatga düşünmeýänmişler. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Ol gowm Hazreti Zulqarnayn'a şikayet tarihyny aýtdylar. Ey Zulqarnayn, tahqiq Ya'juj we Ma'juj diýen gowm biziň bu ýurdumyza fesad etýändirler. Pes aya biz sen üçin ajr we most aýlandyrmaýlymy? Şu şert bilen kesen biz bilen Ya'juj we Ma'jugyň arasyna bir set aýlandyr. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. Hazreti Zulqarnayn şolaryň jogabyny aýtdy. Öz Perwerdigarymyň meni qadir eden zatlary siziň berjek diýen mozduňdan haýyrdyr. Pes siz maňa güýjüňiz bilen kömek edin. Ta siz bilen şolaryň arasyna mäkem diýwar etip bereň. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. Maňa getirip beriň tahta demirlerini. Hazreti Zulqarnayn tahta demirlerini goýup iki dağyň ortasyny doldurup dağyň beýikligi bilen beraber edenne aýtdy. Inni yel beriň üfläň ta wagty ki şonu edenlerini aýtdy. Inni getiriň maňa şoňa eridigli mis goýaýyn. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Pes Ya'juj we Ma'juj qadir bolmadylar şoňa çykmaga we qadir bolmadylar